Akşamınız hayırlı, hormatly ýyldaşlar. Bugün ýene de din barada nämämize dowam edýäs. Bugün eýen 5-nji bölüme, ýani Kur'an we Islamyň kökleri faslymyzyň 5-nji bölüminde ýyldaşlar. Mundan öňkü bölümleri görenler bilýändir. Näme barada gürrüm gidýändi. Umuman biz Kur'any diwarlarda asyk duran owadan kitap bolmaktan okalyan bir kitaba öwürýäs bu taýda. We Kur'anyň içinde nämeleriň ýazýandygyna bir nazar aýlaýas diýeli. Köp adama sorasaň Kur'anyň içinde hemme zat bar, hemme zat ýazyly diýe ýöne okaýan däldirler. O aýry bir tarapy bu işin. Ýöne okamasalar içinde näme ýazýandygy üýtgemeýär-de, ýani ýazylan zat ýazylandyr, okan wagtyň düşnüklidir. Soň ben ýene bir näme aýdyp geçipdim. Diňe Arap milletleri Kur'anyň içinde näme ýazýandygyny bilýärler. Araplar dowullygyna kabul edýär, ýöne beýleki milletler Kur'anyň içinde näme ýazýandygyny okan halatynda İslam dininden uzaklaşýar, bir üýtgeçik bir ýagdaý näme diýip sorasaňyz, bundan öňki çykyşlarda okan ayetlerimizden hem bellidir. Bugün hem şoňa meňzeşräk ayetler okarys. Geçenki nemelerde näme ayetler okuduk? Esasen Kur'anda Allah'ın başka bir milletleri öldürün, toprağını alın, ayarlarını alın, malını, mülkünü talan, yani alın diýip aýdyp bilersiniz. Şeydin diýýärde bir näçe ugaty kändir Kur'anyň içi ýani üýtgeçik akla gelip bilmejek zatlar bardyr. Ýani dini kitapda şeýle de zatlar bolup bilermi diýip izarlasaňyz bu çykyşlary ugaty kän aýatlara bilelikde göz aýlarsyn. Bugün hem ýene şoňa meňzeş aýet, ýöne bugünden soň başga meselelerine geçmekçi. Sebäbi gördüňiz ine 4 sany videoda aýatları okap berdim. Düşnükli Kur'anyň içinde diýmek bar ekeni, öldürün, talançylyk etme aýatda. Ya bugün hem çoňa değişli bir aýat we bugün 2 aýat el alýas. O şeýlere ikincisi. Bugün alacak ayetimiz ýani kapyrlary öldürün diýip geçýär ýöne. Beýleki tarapdan hem bolsa, ýani sözünde durmasa öldürün diýär-de. Beýleki tarapdan hem bolsa musulmanlar yalan yere, ýöne yere kasam edip biler, allap bilerler diýen bir aýat hem bar-da. İkisini bir araya getirjek. Endi oňa geçmezden öňürde bu taýda Kur'an we Islamyň kökleriniň nemesgi diýendir umumy el alan wagtyňyz, oşundan hem bitmezligiňizi isleýän, ýa-ni ýitirmezligiňizi de temany. Kur'an we Islamyň kökleri gözlenen wagtda şeýle bir sorak ortağa çykýar. Bu sorak eýem 15 ýyldan bäri gaty aktiv bir ýagdaýda sorak gelýär. İslam Arap imperiýasyny emele getirdim ýa-da Arap imperiýasy Islamy emele getirdim diýip soralýar we bu soragyň jogaby o Arap imperiýasynyň Islamy emele getirendigine işaret edýär. Hem Kur'anyň içi, hem arheologik nemeler, hem beýleki wakalar hemmesi Arap imperiýasy Islamy döredendigine işaret edýär. Bizem şu wagt diňe Kur'anyň içindäki izlerini gözleýäs. Kur'anyň içinde bir imperializm barmy? Bir baswalçylykly, talançylykly, sömürgeçilikli bir häsiýetler barmy diýseňiz, ine bugün eýen 5-nji nemämiz 5 çykyşdan bäri okap gelýäs. Entegem kan ýöne siz galan özüňiz Kur'any okarsyňyz indi bundan soň. Görersiňiz gyzyklanyp şeýleräk bir ýagdaý, ýani
Kur'an'ı okuyan adam talançılık etmeli. Yani Müslümana talançılık farzdır. Näçe ayet var. Talançılık etmese bir Müslüman Allah'ını razı edip bilýän däldir. Belki de cennete almazlığa mümkün. Doğru değil mi? Kur'an'da yazıyor talançılık edin diye. Şeyler bir ýagda indi dowam etsek ýene de Tövbe suresiniň ayetlerinden okarys. Bu taýda näme diye? Bu taýda bugün okajağımız ayette son sapara aýtdy ýa-ni bir tutuş edip okap berseň öňürde ayet diýe-de bir kulağa ýakymly gelsin diýdi. Menem bor diýdim. Säbe ýa-ni wagt ýitirmäň diýip gerekli görmän üçin okam okdum. Bundan soňky çykyşlarda o sözme-söz terjime etjek däl. Iň soňy o sözme-söz terjime edip bilýändigimi görkezmek üçin etdim. Säbe sizin molla diýip gören adamlaryňyzyň 95% molla bolup görenlerim okap bilmeýär, okaýan zadyna düşünmeýär-de menem şonu görkezmek üçin diýen ýoksa ullakan kıyın zadam däl. Kur'an 6-7 ýaşly çağalaryň arkaýynlyk bilen düşünüp öwrenip ýa-ni şo çağalaryň derejesinde ýazylan bir kitap. Ullakan adamlaryň nemesinde däl. Gat ansatdyr sözlemler hem ansatdyr şonuň üçin ullakan bir many da gözläp görmäne gerek ýok. Ýa-ni näme diýerler şu ayet okasaň baý bolýan, bu ayet okasaň kellaryň kesile, bu ayet okasaň ýene bir zat bolýar diýilýän zatlar ýok düýünden ine size ayetler okap berdim. Ayetlerde talançylyk etmegi gurrun gidýär. Bundan soňky okajagymyz ayetlerde has üýtgeçik zatlaryň gurrunlary gidjek. Şeýle dowam etsek ayetimize. Ve innekathu eymanakum min ba'di ahdihim ve da'anu fi dinikum faqatilu eimmetel küfr innehum la eymane lekum leallehum yentehun diye o şey okap bereň näme ýazýar bu taýda? Ve innekase diye eğer bozsalar diye näme bozsalar eymanakum kasamlaryna yani beren sözlerine söz berýär-de sözlerini bozsalar yani Türkiye'dekiler bilýändir yemin diýip bir söz var. Şo yemin sözü eyman o yemin sözü bu. O beren sözlerini bozsalar min ba'di ahdihim yani ahytlaşdykdan soň yani sözleşme edilenden soň sözlerini bozsalar diye ve da'anu ve dil yetirseler näme zada fi dinikum diye dininize ve dininize dil yetirseler yani beren sözlerini bozup dininize dil yetirseler ve katilu olar bilen ölüşün diye yani sözün manysy öldürmekdir. Yani bunu urşun diýip terjime edýärler. Ya urşun bolmasy üçin urş sözem bar da yani haribu bolmaly. Harbi diýerler o Arapçada ýene harp diýmek söweşmek, o uruşmak. Yani bu taýda gatil yani katil öldürmek sözünü ulanýar-da öldürmek kökünden gelýän bir söz ulanýar. Ve gatilu olar bilen ölçün yani öldürün olary diýär-de. Kimmiş olar? İmmetel küfrü kapırların imamları diye yani lider. İmam demek lider demektir ilişkiler. İmam sözünü gören vaktiniz o dini adam göz önünüze gelmesin. Araplara gidip o imam näme deyip sorasanız o mescidin öňü kapynyň ağzı olara da imam diýerler. İşik demek. Yani öýüň işigi, öýüň ağzı. İmam şo manydan berýär, lider manysynan berýär. Yani kapırların liderlerini öldürün diye. İnnehum la eymane lehum olara
deme diye de oların diye edecek ya da verecek sözleri o gereksiz diye. Leallehum yankı belki de düşünürler diye, yani cezalandırsam yine şolara o inde söz verme işine giren vakti. Bundan soň akılları yerine geler diýen ýalak bir manyda deme edipdir. O çünkü olaryň emirleri yemin däldir, ýani beren sözleri söz däldir diýär. Bunu umuma alsaňyz, o söz beren adam sözüni bozsa gaty erbet, hakykatdanam şeýle. Orda elmi? Daýda da şeýle. Yani bu taýda ýörüýte kapyrlara ýüzlenilýär. Yani kapyrlar size söz berdi, soň sözünde durmady, soň bir gördüňiz diýinize de söýýär, onda näme ediň diýär, olary öldüriň diýär. Yani olary diýänem, olaryň liderlerini öldüriň diýär. Belki akıllary yerine geler diýen ýalak manyda da soňky sözlemi gutarýar. Şeýle yani bir öldürmek o nemesi bir Allah'ın ağzına yakışacak bir söz mü diýip sorasaňyz, Kur'anyň içinde öldürün diýen ayetlerin, sözlerin sany sajagy ýok. Şeýlerek bir ýagdaý. Indi men bu aýaty o ýadyňyzda saklan. O Allah sözünde durmayan bir kapyry o karşı söwbeş açyň, öldürün, belki akıllar yerine geler diýen manyda bir aýat beripdir. Soň ýene bir aýat var. Bu aýatymyza Maide 89-da. Bu taýda näme diýipdir? Bu taýda hazır näme diýenini okarys. Ben birinci size okap bereyin. La yuahidukumullahu billagwi fi eymanikum. Gene de bu taýda görüşüňiz ýaly eyman, yani yemin, söz vermek. Velakin yuahidukum bima aqadtumul eymana fekeffaratuhu id'amu aşarati mesakina min evsadi ma tud'imuna ahlikum ev kisvetuhum ev tahriru raqabata femen lem yecid fesiyamu thalâthete eyyâmi diye. Zâlike keffaratu eymanikum izâ haleftum vehfezû eymanakum kezâlike yubeyyinullahu lekum âyâti leallekum teşkurûn. Yani edil bir kitab okuluş ýaly okasaňyz şeýle bir okuluş orta çykýar. Beýleki hafızlar ýa-da imamlar ýaly çygly okasaňyz gözüňizden ýaş akar. Ýöne näme ýazýar diýseňiz, manysyny näzir size aýdyp bereýin, göz ýaşyňyz akýar, akan okma. O näme diýär? La yuahidukumullahu, Allah sizi jogapkar tutmaz. O nämeden? Billagwi, boş yalan gurrundan. Lagw boş yalan gurrun diýmekde, söz. Nerede? Fi eymanikum, yani söz veren vaktiniz boş sözler bilen, yani kasam içseňiz ýa-da yemin Türkçedäki nemede dawa berseňiz, Allah sizi jogapkar tutmazmış. Indi şu taýda galalar. Men gidýän, ýöne ýere bir söz berýän, birini allaýan, boş ýere söz berip, bundan Allah jogapkar tutmaýarmyş. Ütköşük dälmi? Ütköşük däl. Dowamly okaly. Velakin yuahidukum ýöne diýär,
hava sizi cevapkar tutar. Bime eqattum. Eqattumul eymane. Yani içten yankı kasam etseniz diýär-de, ütkeşik bir näme kasam. Indi karşyndaky adam içten kasam edip etmediňini nerden bilsin? Aa, şeýle bir düzgün bolup bilermi kanunçylykda? Men hakyky içimden söz beripdim diýip birini onandyp bilermi? Ya da yalandan söz beripdim diýip o soň ýyzynyň toparlap bolýar. Bolýar, näme diýeli o yürekden kasam etseňiz, o bundan jogapkar tutar diýär. Ýani yürekden kasam edip ýerine ýetirmeseňiz diýilýär-de bu taýda. Arapça nämede köp zady ýazman geçýär üstünden atlap edil 6-7 ýaşly çağanyň sözlem guruşýaly. Köp zat o demesi ýok. O dowam edeli. Ve keffaratuhu bu kefaret yani yalan aýdam üçin yerini dolmak, ornuny dolmak manysynda ulanýarlar. İd'am iýdirmek yani tagam sözü vardır bizde. Tagam sözü şu taýdan gelir. İd'amı iýdirmek diýär. Kime aşereti mesakine yani o ansany garyp aç adamı iýdirmek diýär. Yani hakykatdan söz verip sözünde de durmasan, munyň ornuny dolmak üçin yani ceza hökmünde on sany garyp aç adamyň garnyny doýurmak diýär. O nädip doýurmalmış? Evsada orta şekilde yankı nämäniň ortasymyş? Ma tud'imuna ahlikum yani maşgalaňyz bilen iýip içýän zadyňyzyň ortaçasy. Ya siz yankı näme iýip içýän bolsaňyz şolardan diýär-de. Ya da kisvetuhum olary geyindirin. Olary geyindirin diýär. Ya da ev tahriru yani boşadın. Azatlyga boşadın. Kimi boşatmalmış? Ragabeti. Ragabe indi ragab demek o boyun manysyny berýär. Yani bu taýda boyun sözü Araplarda käbir halatlarda kul manysyna da gelýär. Yani boynuna yüp daňylan adam. O boyun ya boyun bolan o şeyler hakda yani boynuna yüp daňdyryp boynunu beren kul. Ya da bir kul azat edin diye. Ine seredim men bunun bir nemesi yok, ölçeği yok. Men belki yalan aýtdym. Tutuş belki 1 milyon adamı nemetdim de aldırdım. 1 milyon adam allasamam. Ya bir beren yankı sözüm bilen ya da kasam içtim. Diňe 10 sany ağacın garyn doýurmaly ya da olary geyindirmeli ya da bir sany kul azat etsem boldy. Sen boş ýoluna dowam. Gatarzam her gün aldarlar. Eýle bolsa. Sen munyň açyk demesi ýok. Kur'an şeýdip şo döwrüň demesine görä beripdir da. Ondan soň näme diýär? Femenlem yecid yani bu zatları tapmayan yani ýagdaýy bolmayan da on sany garyby geyindirmek ya da garyn doýurmak ya da bir sany guly ýok, boşadar ýaly azat eder ýaly. Bu zatlar ýok bolsa diýe fasiyam bu näme edin diýe ağzyňyzy beklen diýe. Yani roza tutun, ağzyňyzy beklen, oruç tutun diýe. Näçe wagt selasete eyyamin. 3 gün. 3 gün ağzyňyzy bekleýäňiz. Yani sizin üstüňizden günah geçilýär. Ütköşik. Kur'anyň nemesi şu. Hökmü. Zalika keffaratu eymanikum iza halaftum. Bu diye sizin söz verip bozan sözünüzün yerine geçýär diye.
Zalika kefaratu. Bu yerine geçiyor. O sizin boş yani sözü berip yerine getirmeseniz. Atı ütköçük değil mi? İslan şeklinde o ağırlap son ay men hakikatten o yürekten men nemettim yani edip bilmedim. Şonuň için 3 gün ağzım bekleyecek. 10 sany garyby iýdirmem içirjek däl. Geyindirjegem däl. Belki şo karara da gelip bilýän. O soň dowamynda näme diýe? Vahfazu huwa eýmanukum huwa nemelerinizi goraň diýe. Yani şonda da beren sözleriňizde durjak bolun diýär-de. Kezalike yubeyyinullahu lekum ayati. Allah yine şu görünüşte size ayetlerini beyan ediyor diye. Leallekum teşkurun. Yani şükredersiniz umudu bilen. Şükredersiniz umudu bilen Allah size şey edip düşündürüp beriyor diye. Gelele umumu neme. Bundan önkü okan ayetimizde neme vardı? Kapır söz veriyor, sözünde durmaya canından olya. Tövbe 12. nemede. Tövbe suresi 12. ayette. Gelyas Maida 89'a. Müslüman adam söz veriyor, sözünde durmaya 3 gün ağız bekleye ya da 10 sany garyby doyuruya ya da 10 sany garyby geyindiriyor. Şu üçüsünden birini etse hiç cevapgarçylygy yok. Kapır sözünde durmasa öldürmeli, Müslüman sözünde durmasa 3 gün ağız beklemeli. Bu ne hilneme? Bu kanun diýilen zat, şu kanun diýerler Allah'ın kanunu diye Kur'an'da yazılan zatlar o şey deyip kabul ediliyor. Kanun hemmekime den olmalı. Adattan daşar bir ýagdaý olmasa, adattan daşar ýagdaý nähili? Misal üçin eli ýok adama maşyn sürmek gadagan. Doğru değil, bolup biljek bir zat. Eli ýok, gadagan. Yani bu o ýagdaý dälde. O ýagdaý däl. Bu düýünden başga bu diňe kelledäki näme problema yetmezçilik bilen baýan düşünje kelledäki diýen düşünjedäki problema. Yani musulmanlar söz veren bir kapır sözünü yerine getirmez öldürüp bilýär. Soň öldürenden soň hemme zatynam elinden amalýa, onu hem ýadymyzdan çykarmak. Ya kapyryň ayaly, maly, mülkü, öýe, topragy we ýurdy musulman üçin halal. O arada da ayetler hem var, yine nämeler hem var. Olara da geleriz. Gepin gysgasy ýagdaý şu. Kur'an içinde bolup bitýän yazılan zatlar şu. Şunun zatlardan ibaret umuman. Başka da üýtgeçik zat o taparyn diýip pikir etmäň käbir hasap matematika nemelerini matematika diýmeýin ýani hasap hesip edýär-de Kur'anda. Olam ýalňyş. Onuň hem hasabyny dogry edip bilmändirler o. Olara da soňa baka geleriz. Başkalarına sövmekme, gata ağır hapa geplerle sövgüyen ayetlerim var. Yine şunu ben hazır bir kitap okanyalı okap verdim de hiç nemesiz. Yani lavuzlu ol nemelerin okuyuşu yalap. Okasan adamlar o düşünen o gözünden yaş damladıp nehil qow söz öken deyip okuyacak. Yani içinin manasını seyredim. İçinde ütköşük zat yok. Ya son bolya kapır öldürdüm. O musulmana da 3 gün ağız bekledip o günahsını geçip koyuverdin diýildi. Doğru mu yine? Seredin, indi siz musulman bir cemiyette yaşayan olsanız siz birini ağlayanız son 3 gün ağız bekleýäňiz durmuşuňyza dowam edýär. Başga bir gelip sizi ağlaya yok
bağışlarsın diye günahım geç diye olam 3 gün ağız bekle geçeceğiz. O hem bakım yalancı ol ya da bu ceza değil bu zat. Yani kapır olsam seni öldürüyorlar. Ne? Dayda kapırı öldürüp demedik bol ya da. Şeylerek bugünkü nämämiz indi bundan soňkuda e, Kur'anyň içinde yankı öldürmek, topraklaryny almak ýene nämeden biraz başgaçarak ýere gideriz. O ýöne Kur'an we Islamyň köklerini gözlemäge dowam. Kur'anyň öz içinden. Yani Kur'anyň aýatlary bilen. Şeylerek illeşler bugünlükçe şundan ibaret. Indik hepde ýene dowam ederiz. Sag bolun.